Tutuş İslam dünyasında muqaddis aylayan mübarek uradayının dowam edýän onlaryny Birleşen Arap Emirlikleriniň prezidenti Şeyh Muhammed ibn Zayed Al Nahyan şuňgur hormatyndaşlaryň hökmüne hormat prezident Serdar Berdimuhammedow 10 aýyň serwer hataplanýan Ramazan aýynyň bereketli nygmaty bolan hurmy berdi. Munyň özi iki ýurdun arasyndaky dost sogunly gatnaşyklarynyň ähli ular boýunça sardaşykly ösdürilýäniň hemde Birleşen Arap Emirlikleriniň biziň ýurdumyzda aýratyn sarpa goýulýanynyň aýdyň beýany öwrüli. Häzirki döwürde Türkmenistan bilen Birleşen Arap Emirlikleriniň arasynda dörli ugurlardan netijeli gatnaşyklar ösdürilýär. Şunda ýalňyş energetika, medeni insan perwer ugurlardaky hyzmatdaşlygyň ösüşiň täze derejesine çykanlygyny bellemeli. Şeýlede dostlukly ýurt bilen iki tarap üçin hem ähmiýetli bolan bilelikdäki maýa goýum taslamалary üstünlikli durmuşa geçirilýär. Şeýlede Newtgaz ugur boýunça baý tejribe toplan Birleşen Arap Emirlikleriniň uğurdaş düzümleri dünýäde ygtybarly hyzmatdaş we özüniň hyzmatdaşlyk borçlaryny ıgrarly ýurt hökmünde ikrar edilen Türkmenistan bilen netijeli gatnaşyklary giňirtmäge uly gyzyklanma bildirýär. Dostlukly ýurtdan gelip gowşan muqaddes nygmatlar hormat prezidentimiziň tawsiyalaryna laýyklykda arkadaş şäherdäki Gurbanuly Berdimuhammedow adyny çağalar tagaldyş digejiş merkezine bejerge alýan çağalara, paýtagtymyň döwletliler köşkünde we Aşgabat şäherindäki çağalar öýünde terbiýelenýänlere muqaddes orada aýyny hormatyna sowgat hökmüne berildi. Munyň özi Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamydan berqarar eden we Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň üstünlikli durmuşa geçirýän hemde döwlet adam üçindir diýen asyrly şygary baş ýörelge dinýän durmuş tiýaratynyň ileri tutulýan ugurlarynyň birine urly. Şunda ýaşlary watansöýçilik we halal dähmet esasyna terbiýelemek, olaryň milli däp desturlara bolan hormatyny hemde ata-babalarymyzyň ýol ýörelgelerini ıgrarlylygyny potolanmak, çağalaryň saglyklaryny dikeltmek meselelerine döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Muqaddes orada aýynyň dowam edýän pursatlaryna gelip gowşan hormalar üçin çağalaryň şahatlyklarynyň şägi bolmady. Olar özleriniň bagtyar durmuşy, hemme taraplaryň bilim kerewili bolmagy, tarıklarynyň berkedilmegi uğruna döwlet derejesinde aradedilýän üçin Gahrman Arkadamyda hemde Arkadaly Gahrman Serdarymyda hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Mälim ýaly ýurdumyzda ösüp gelýän ýaş nesilleriň aýratyny howanarlyga mätäç şagalaryň döwletimiz tarapyndan uly üns aladewlen gurşalanyny bellemeli. Munyň özi ýurdumyzda asyrly ýörelgeleriň rowaçlyklary beslenýänini, bolsa umumy şatlygyň, bagtyarlygyň berqarar bolýanyny görkezýär. Şunun bilen baglykda çağalaryň şahatlyklary we gülki sesleri bagtyar çağalaryň ýurdu hökmüne ikrar edilen Türkmenistanyň her bir günüň şahatlykly wakalary ýatdan çykmajak pursatlary beslenýänini elime äşkar etdi. Ýatda gaza pursatlary beslenen dawranyň dowamyna çağalar bagtyar durmuşy peşkeş eden we üsüp gelýän ýaş nesilleriň saglygy baradaky aladany döwlet syýasatynyň esasy ugurlarynyň bir hökmünde kesitlen Gahrman Arkadamyda hemde Arkadaly Gahrman Serdarymyda çağa ýöreklerinden alkyş sözlerini aýtdylar. Olaryň hoşalyk duýgulary beslenen ajaýyp çykyşlary bagtyar çağalaryň hödüni görýän nesilleriň ýürek senasy bolup ýanlandy. Keramatly orada aýynyň esasy nygmaty hasaplanýan datly hurmalaryň ýaş nesilleri agdaçar süýjülükleri hökmüne gowşulmagy bagtyar çağalaryň mekan hökmüne ikrar edilen ýurdumyzda asyrlar açyp gelýän insan perwer ýörelgeleriň we asyrly işleriň rowaçlyklary beslenýäniniň aýdyň beýany urly.